Levap vilayetinin Ençeme etrafında koronavirus garşy Russiýanyň Sputnik V vaksinasyny tanzym edip başlamagyň möhletleri ketitlendi. Geçen din günleriniň dowamında Aşgabatda Rus vaksinasynyň ýene bir tapgary gelip gowuşdy. Şeýlede Türkmenabadyň Köpürli hastakanasynyň COVID-19 näsaglary üçin ýetlenen karantin blogy ýapyldy. Türkmenistan dünýäde koronavirus hadiselerini resmi taýdan hasaba almadyk az sany ýurtlaryň biri bolup durýar. Şol bir wagtda ýurtda girdilen çäklendirmeleriň möhleti uzaldylýar. Lewabyň Ençeme etrafında maskala lukmanlary 15 fevralda Russiýanyň Sputnik V vaksinasynyň tanzym edilip başlanjakdygyny duýdurýarlar. Ilkinji nowatda tanzym ediljeklerin sanawy we dokumentleri eýan taýýarlandy. Emma bagry, böwrek keselleri bolanlara tewekkelçiligiň ýokary bolany üçin tanzym edilmez diýip howpsuzlyk aladylar sebäpli adyryň efirde tutulmagyny islemedik. Faraply ýaşaýjylaryň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatlatsak geçen ýylyň aýagynda Türkmenistan Russiýanyň Sputnik V tanzymyny satyn almak planlaryny eglan etdi we 18-nji ýanwarda Merkezi Aziýada ilkinji bolup Rus tanzymynyň ulanylmagyny oňlady. Geçen aýdan bäri ýurdun durly künjeklerinde koronavirus garşy vaksina tanzym edilmeli, birinji derejeli tewekkelçilik toparyna degisler aýetleriň, ýagny saglyk işgärleriň we mugallimleriň sanawy düzülip başlandy. Geçen şenbe güni bolsa Russiýadan Türkmenistana Sputnik V tanzymynyň nowatdaky tapgary gelip gowuşdy. 30-njy ýanwarda öýlen Türkmenabadyň aeroportuna Russiýadan gelen ýürüýti uçurda 350 kilogram vaksina getirildi. Vaksinanyň ählisi destine Türkmen howa ýollary gullugyny degisli başga bir uçura ýüklenip Aşgabada uradyldy. Yerli keselhanalara hiç zat berilmedi diýip bu aeroportyň hünärmenleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Atlandyrylmasylygyny soran çeşme 10 fevralda Russiýadan vaksinanyň ýene bir bu geze kas gowrumly tapgyryna garaşy ýandygyny hem sözüne goşdy. Bu barada şeýlede ýurtda geçirilen tanzym kampaniýasy we tertibi barada Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari almak başartmady. Bu ağırlıkta Türkmenabadyň Köpürli hastakanasynyň COVID-19 näsaglaryny ýerleşdirmek üçin ýürüýte esaslandyrylan blogy karantinden çykaryldy we adaty tertibinde işläp başlady. Soňky döwür Türkmenabadda COVID-19 alamatlary bilen ýüz tutýan adamlar azaldy. Şol sebäple hastakananyň 15-nji dekabrda karantina ýapylan blogy ýangadandan adaty syrkawlary kabul edip başlady. Ýakynda Türkmenabadyň şäher hastakanasynyň hem karantinden çykarylmagyna garşylar diýip ýerli saglyk işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan dünýäde koronavirus näsaglarynyň hiç birini resmi taýdan hasaba almadyk ýurtlaryň onlugyna girýär. Şol bir wagtda resmi Aşgabat ýokunç keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin zerur bolan çäreleriň ählisini görýändigini aýdýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 28-nji ýanwarda Saglyk ministriniň hasabatyny diňläp, daşary ýurtlara okumagy çek studentleri tanzym edilmegini ýurda ýylan mihmanlardan tanzymlaryny tasdiklaýan güwanama soramagy tapşyrdy. Mundan başga Türkmen hökümeti ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini uzaltdy. Ýarym resmi Türkmen internet näşrleriniň maglumatyna görä, ýurtda sowda, jemgyýetçilik iýmit merkezlerine, sport çärlerine, otly, halkara uçur gatnawlaryna girdilen çäklendirmeler şu ýylyň 1-nji martyna çelini uzaldylar. Ozalky çäklendirmeleriň möhleti 31-nji ýanwarda tamamlanmalydy. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeleri gönnümel koronavirus pandemiýasy bilen baglanşdyrman, bularyň ýokunç keselleriň öňüni alys çäreleriň çäginde geçirilendigini aýdarlar. Resmi Aşgabat ýurtda koronavirus ýolugyandygy, virus sebäpli ýogulandygy aýdylan adamlar baradaky habarlara reaksiýa bildirmeýär.